Faraply we darganatyly ýaşaýjylar gaz we tog üpjünçüligi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýär. Energiýa terişçilerine baý Türkmenistanyň günnägör sebitlerine yerli ýaşaýjylar elektrik energiýasynyň hemde tebii gazyň üpjünçüligi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýärler. Faraply we darganatyda soňky hepdelerde howanyň sowap başlamagy bilen tebii gaza bolan talap ýokurlany. Ýöne gaz basyşynyň juda pesdigi sebäpli 6000 ogolay birata geňeşligini berkarar derya we lewap obolaryna ne gazyň ne de elektrik togunyň güýji bar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 sentýabrda habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä sebitde elektrik energiýasynyň üpjünçüliginiň pes bolmagy yerli ýaşaýjylary dürli kynçylyklara öz başlyk çykalga tapmagy iterýär. Tok 220 volta derek 115 voltdan geçmeýär. Köp hojuluklar haladilniklerindäki etlerini ençime kilometr uzakda yerleşýän etrap merkezindäki garyndaşlarynyň haladilnigine goýup her gün geregini daşap nahar bişirmäge mejbur bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Lewap vilayatynyň ýaşaýjylaryny Lewap Energo Öňümçülük birleşigi elektrik energiýasy bilen üpjün edýär. Birleşigiň düzümine Türkmenawat elektrik ulgamlary karhanasy 14 etrap we 2 şäher elektrik ulgamy girýär. Türkmenistanyň energetika ministrligi hemde Lewap Energo Öňümçülük birleşigi ýurdun günnägör sebitlerini elektrik energiýasynyň hadasyz üpjünçüligi onu hadalaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat bermeýär. 2014-nji ýylda ulanylmagy berilen Lewap döwlet elektrik stansiýasynyň umumy kuwatlylygy energetika ministrliginiň maglumatlaryna görä 149 megawatt elektrik energiýasyny öndürmäge ukyplydyr. Ýöne iş ýüzünde şu günler lewaply hojuluklaryň ençemesi odun ýakyp günü görýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ençeme hojulugyň ýyla düş üçin hemde nahar beşirmek üçin odun ýakmaga mejbur bolýanlyklaryny habar berdi. Häzirki wagtda ýaş çagyly ýa-da gartaşan enataly hojuluklar öýlerini ýylatmak üçin hemde nahar beşirmek üçin odun ýakmaly bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Öýlerine gaz şeklen hemde kadaly üpjün edilýän hojuluklar Türkmenistanyň dürli sebitlerine şol sanly obalaryny ýyla düş üçin gazylanýar. Ýöne häzirki wagtda darganaty we fara we trawynaky gaz we tok getmezçiligi yerli ýaşaýjylaryň durmuşyna goşmaça agram salýar. Seher guruply maşgalalar gaz edaralarynyň gaz balon satyn alyp ulanýar. Bir gaz balonyň bahasy 100 manat diýip habarçy aýtdy. Ýöne onuň maglumatlaryna görä bir gaz balon aňry gitse bir hepde ýetýär. Yerli häkimetler Lewabyň dürli sebitlerine ýüze çykan tok we gaz üpjünçüligindäki problemalar we olaryň sebäpleri barada şeýle-de kadaly üpjünçüligi dikeltmek boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat bermeýärler. Ýygyn mewsimi gelin gyýdylar işden soň garankyda ojakda odun ýakyp nahar taýýarlap kösenýärler diýip habarçy gurrun berdi. Ol etrawyň gaz we tog üpjünçüligi edaralarynyň hemde işçileriň ätýaş şaýlary bilen üpjün edilmeýänligini habar berýär. Etrawyň gaz we tog edaralary ätýaş şaýlary svark üçin kislorod balon, elektrod tehnika we transport bilen döwlet tarapyndan üpjün edilmeýär. Eger fara we trawyna gaz liniýada awariýa bolsa, gaz edaranyň ýeşgärleri pul ýygnap liniýadaky kemçiligi düzeltmeli diýip habarçy gurrun berdi. Türkmenistan tebii gazyň gorlary boýunça dünýäde öňnäki orunlary eýeleýär. Ýurt garaşdyrlygyny alandan soň ilat elektrik energiýasy tebii gaz we agyz suw bilen döwlet tarapyndan mugyt üpjün edildi. Ýöne 2017-nji ýylda bu ýeňillikler ýatyryldy we tölegledildi.